Salam hormatly vatandaşlar. Sapara assalamu alaikum. Wa aleyküm aydın gowumuzun iyilleşler salamu aleyküm. Buyur aydın. Sen hırmatın Sapara özüňiz näle? Allah'a şükür. Allah'a şükür. Sapara bugün siz bilen Türkmenistandaky işsizlik hakynda we şo taýda näme üçin iş edip bolanok. Ne işsizligiň bir sebäpleri bar da bu boş-boşuna işsizlik döremeýär. İşsizlik işsizligiň izinden gelýän käbir nämeleri bardyr. İşsizliğin getirýän miweleri bar da. İşsizlik nämeleri getirýär arkasyndan? Ne şu zatlar hakynda gürrüň etsek. Bor. Ve berde yazılan zat var yine peskelçilik öğreteceği diye de hizmetlara peskelçilik nirde nämede var. Ne şolary saparaga berberden bugün aýdyp berseňiz. Ne ilata gerekli hizmetleri getirmekdäki peskelçilikler. Şo näme bolýar sapara ýanky sosial nämelerde destek halka. Zatlar Türkmenistanda şu günkü günde vatandaşlar bir iş saady dogry şekilde edip bolmaýar-da. Ne berde entek videoň soňunda bir boğuca bir zat aýdyk. İşte bunu söyleyen zadımız var. Ne şona aýdarys. Ne aydın. Ne bir topar rolik koyduk da şolardan da suratları alıp demedeli. Ne Türkmenistan'ın nemetinden başladık biz. Esenullun Balkan'a Daşov'da geçip Çerçoğu o Murgava çenli Mara çenli yettik de aylanlık şeydi. Ne bu Esenullun yolu. Ne bu Murgava'nın yolu. Ne bu yankı mekteplerdeki tuvalet bolmaly. Ne oçurlar. Ne bu görülüğünüm ne adamların yağdayı neme ne şu yol yanına kaptalına sağ tarafına köçödü şulary alak çep tarafına köçödü şulary alak o çepin näkem şulary alak o goňşy etrap badyr o taýyň ýolum şulary alak yani 4 vilayetin yollar şunu alak Aşgabat'ın köp yerinde yani Akal vilayetynyň yani tejen töwerekleri bäherden töwerekler şulary alak inni ne şu taýda bir zat barda ne şu taýyk hizmet mutal üçin ne taglyk hizmeti berip bolarmyş taýyk ne bir acil bir zat bolsa korpomyş çağırdyň bir yerde batmaly. Bir kapar gelkiden soň maşyna ulmaly. Soňa wagt meselesi de var. O baryançalar ýa kesel haram ölmeli. Soň ikinji näme poçta hyzmaty ne alyp gördi poçta hyzmaty. Ne şulary alak nämede poçta hyzmatyny adam ýalak berip bolarmy? Sen özüň poçta hyzmatyny açarmyň ne şulary alak alt ýapdy şulary alak bolan ýerde. Onuň ştaýyk ýanky araççylyk hyzmaty diýär. Ýa bu tur çekmeli, akitmeli, getirmeli. Şo hyzmat berip bolýarmy ştaýda. Onuň ne biz o bolon nemelerini seyretdik de. Ştaýda trotuar ýokdur. Geňdir bolun ýokdur. O adamlar yöremeler. Adamlar nirden yöremeler. Ne sen kiçike çağan wa ýatlak diýende. O kalyaskaly. Ne ştaýdan kalyaska sürüp bolýarmy ne? Ya ýerde çağalar mektebe gidiýär diýeli. Sene mine şoňa hyzmat etjek çağalara. O maşyny äkidip getirjek de.
Şular ýalak ýolun äkidip getirip bilermi? Bunu näme diýip düşünýärler-de? Biz ýa-ni Türkmenistany ýamanlap, şunu maskaralamak üçin çıkaran ýalak äheňde şu suratlary nemeleri iyi verenleri gözleşip neme dip bölürde. Yani döwlet howpsuzlyk gulluklar diýdimi, milisiýeler diýdimi, o yerli orgunlarmy, o şolary düşnükli bolar ýalak şu temany gozgaly edikler diýin. Ne olurum ben çağıryan ne şu edil şuat görmeseňiz zapis galyandyr görün nemedin. Bu oň üçin näl? Bunu side o Türkmenistanyň yeten betbaççylyklarynyň sebäbiniň nämelerden waratdygyny size düşündirmek üçin edýäs şunu. Ine şu taýda siziň kelläňizde de gelýän näldir? Şu taýda 100 miňläp iş ýeri bar şu taýda. Ine öňe iş ýeri açyp bilen ýok, sebäbi alt ýapysy ýok. Yani sağlık hizmetim iş yeridir. O poşta da iş yeridir. O poştan yeki iş yeri değil, poşta giden bir hizmettir. Poşta olmasa ol başka zatlarım neme diýendir, böwsýändir. Kıyınçılık neme diýendir. Ne hapasyny çöpünüm ýygnap bilen ýok. Bir ýylla Türkmenistanyň içinden takminan men ölçek gören adam däl bolýany beýlek döwletliň nemesinden ýyla sanynan ortaça neme çykarýarlar. 2,5-dan 3 milyon tona çenli hapa çykýandyr bojoluklardan. O da 30-40 ýylda näçe bolýar? Aýdyň, köpeldik görämeldir. Doğru. O köpetler ýalak daha bolup gitmeli soňy. O hiç erkiden o wa onu. Gaýtadan işlemesen. Hem tebigatyň da elýär. Ya ondan hem iş yeri hem pul ýasap bolýar. Isyňy, elektriğini alyp bolýar. Şu alt ýapyny eden soň 100 miňläp iş yeri şu bolýar da. Aýdyn. Sapar haberdim. Buyur aýdy ber. Ýanky hemen aýdyp geçen uzağa gitmenke maskaralamak diýäňizde elbetde şoňa alyp pikir edýänler bar. Siz diýe Türkmenistany daşaryp diýe maskara edýäňiz diýe de. Indi bu ýollary sapara siz etdiňizmi şuňaly? Yok. Näme üçin şu ýollaryň şu güne düşmegini gurnan adam däl de şunu ýöne aýdan adam maskara etýär. Ine bir owra sen owru diýsen sen günäkär mi owruluk eden adamyň özü günäkärmi şoňa? Biriniň owruldygyny aýtmak. Bärde de edil şoňa, soň ýene bir karalamak diýmeginde. Biz ine şu zatlary hemmesini bärde biz belki 100'den 3'ünü 2'sini aýtýandyrys. Şu zatlaryň hemmesini hakykatdan ýanky eliň içine alman, görmän şu zatlary nädip düzeltjek? Ne? Böyle maskara bolmaly diýeli. Onda hiç zat aýtman, diýmen, nädip şu zatlary düzeltjek bolýaňyz? Ine halkyň ýarysy daşarda, ýani sapara aýdyp geçdi şu iş ýeri diýip. Ýöne bir iş ýerini aýdaýyn men size. Ine şu ýollar, ine altyapy bolan bolsa Türkmenistanda, diňe ýol däl. Yani internette beýlekisi şu altyapylar bolan olsa bir iş üçin şu wagt internetten yankı söwda edilýär, satylýar. Näme Türkiýede näme bar? Trend ýolmy? Başdan. Yo Amazon, şolary ýalak Alibaba diýdi. Olaram bar. Ine şol zatlaryň altyapysy internet, poçta. Poçtaň altyapysy näme ýol bolmaly. Bu ýol bolmasa poçta girer mi? Girse de on bahasy 1 manatlyk ýere 50 manat alar sizden. Yani olaram işlemeli bir zat. Yine Türkmenistan'da iş yok diýäsde, näme üçin yok? Asıl soraw berme, näme üçin bizde iş yok? Yine şu zatlaryň bolmandygy üçin iş yok. Biz altyapyny ýöne o
Odan söz diýip aýdymyz ok. Men şu näçe wagtdan beri hem aýdyp gelýäs. Altyapı. Sebäbi şo zat bolman, sen bir iş gurnap bilmeýän şu taýdy. Ýa-da ýene hemme zady gowy etdiň Türkmenistanda, ýa-ni okullaryň bar, nämeler bar, soň çağany okuwa gatnaýan serwisler bardyr. Daşary ýurtlaryň hemmesinde bar. Indi şol serwisler şu ýollarda nädip işläp bilsin, ýa-da siziň özüňiz gözüňe getirin watandaşlar, siz özüňiz bir serwis açdyňyz. Ne şu ýollara maşyn goýar mısınız? Maşyn goýup berer misiniz şu ýola? Goýup berseň ömrü näçe bolar maşynyň? Ine şoň üçin bu zatlary hökmany suratda çözülme. Bu bir topar iş yeri. Diňe sen ýoly bejerýän, diňe ýoly bejerýän ok aslında. Onun arkasında bir topar işler bejerilýär, bir topar işler döreýär, täze işler döreýär. O ýollary düzeldeninde ýöneki ýolları düzeltmek özem eýem müňläp adam üçin iş yeridir, ýollary seretmek. Ýoly seretmek üçin. Müňläpdir aýdyň. Şu Türkmenistany gözüne getirin, o ýoly bir sapar oňardyň 100 ýyl durýar diýen zat ýok, belki bir ýerinde bir problema çykar, ýerine çykar, şolaň hemmesine gözegçiligi ýanky bakımı değil, servisi değil, şonu etken yörüyte firmalar olur. Yine o taydım 10 minglep işçi yeri işlep bilyeler, aylık alıp bilyeler. Biz aslında bu zatlara yine kıynanyaz da yöne hakikat şunu aldır vatandaşlar. Sen işlesen öğren yine serencam vermek, demek, işlemek, iş bilen böyle bu zatlar. Yöne kıynansa da Türkistan'da şolara yol veren oklar ve ne böyle halkın yarısı dışarıda işlettir. Ya onu yani pul alýanyz doğru. Ama pul alýanyz ýöne şu zat bar. İşlen sen hyzmatyňy, mysal üçin şu gün Türkiýe satyn alýar diýeli. Sen hyzmatyňy satan wagtyň, inanyň $500 hyzmat eden wagtyň sana $200 aýlyk berýändir. Bu bir hakykatdyr. Näme üçin biz ine şu hyzmatymyzy Türkmenistana siňdirip bilemiz ok. Sebäbi ine şuň ýaly nämeler bar. Bir iş etjek bolýan, diňe ýolda el o taýda absolutna. Hatta sapara bankam ýok, ýani finans altyapysam ýok. Ýok. Hawa sapara aýdy beriň, men soň ýene bir zat aýdyp geçjek. Ine şu ýolu dolanyp geljek bolýanda. Ine şu ýolu etmek üçin şu aşağına tekstilip bir matavada ödüm tekstil o Türkmenistan'da şonu öndürüp bolýandyr. Ýolun aşağına da hökman ýadylmalydyr. Ne bizim şu demelen bolýanyň esas sebebi ýolu ýa-ni ýalňyş edýärler-de. Onuň ýolu çağıl gerekdir. Ne Türkmenistanyň kariyerleri vardır. Olaryň daha etraplarına bolýandyr, deme däldir, ödürüm uzakdyr. Onu çekmelidir. O käbir ýerlerde wagon bilen getirersin, käbir ýerlerde maşin bilen. Giden iş yerleridir. O Türkmenistanyň daşawy tarapy daşa gytdyr. O demeti ýa rastaýanyny udýunlar, maşin bilen getirmeli bolandy. Ne bir topor iş yeri müňläp. Ne şu ýöne altyapyň düdedüňde 100.000-150 000 iş yer çykýar da orta. Özüm elimi dama işläp duran. Özüm şol atlan nemeti halkyň hyzmatyna girýär, hem eşreti ýokurlanýar, hem işlejek adam üçin iş infrastrukturasy törýär. Bu zynjyrlama gidýändir. Ine döwletiň etmeli, ýani üns bermeli datlary, esas datlary şular. Ýöne geň görmeli ýollarda gyrasynda trotuar bolmaly diýilen düşünje ýok etraplarda da. Demek bir kemlik var. Kellede o da bilgide Sapara.
Siz bir minut näme diýen meşgul soraw berjek de ýa-ni aýtmaýyn ýene bir zat aýtjatyn diýip. Indi ine şu atmosferada ya da şu sredada yetişen neslin ertirki gün düşüncesi näle bolar? Aýdaly ne şu nämede, şu ýagdaýlarda çağalar ne doğulandan täbir 25 ýaşyna geldi. Bolýa okatdyňam, diýene okan ýerinde ine beleki nämede de slaytda bar, ýa-ni tualetlen gör nämeleri, ýagdaýlary ve daş döwrüň ýagdaýyny hemme de bilýär. Ine şu ýagdaýda yetişen nesil bolýa 30 ýaşyna geldi diýeli. Ýokaryň bilim aldy. Şoň indi nämesi näle bolar? Dünýä garaşy näle bolar? Ne şu adam aýdyp geçeli şutaýda. Yo. Dünýä garaşy biz şolardan bir zatlara garaşyp bilersmi? Ertirki gün Türkmenistany ine hakykatdanam kime inanmaly? Biz neslimize inanmaly. Yo. Kim? Şu gün köyünde. Ine şu nämelerde ýaşap ýören ýa-da yetişen çağalarımız. Ne şolaryň ertirki gün ve buları deňeşdirmek isleseňiz saparayna Ýewropada yetişen çağalar, olongdaş döwrüne ine şu zat bilen deňeşdirip indi näli sen ýapyk döwlet bolsaň da dünýäň bir bölegi tapawdy ýok. Näli ýapyk bolay bir bölegi bolýan, hemişe ýarış içinde bolýan. Indi biz şolary dogly ýanky näme dip bilersmi? Muny bilersmi? 20 ýyldan Türkmenistandaky ine bizi kosmosa uçurarlar diýip. Gynanyrjy. Men aýtmaýynam nemesini. Ine atel urup bölürde. Şular ýalak 90% territoriýaň şular ýalak bolsa, şuday turist gelermi? Ýöne elementarynda adaýdaýyn. Bu da onanyň ýeke bir ýerde däl, şu suratla gelýän ýerinde däl. Şu suratla geçýän ýoluň sag tarapym, çep tarapym, çepim, sagam hemme jezi şular ýalak ýol. Türkmenistanyň şu Aşgabatdan başga ýerde iýdili ýol ýok. Bular ýalak ýagdaýa nädip ýetýäňiz siz? Ya bundan çykyp bilmeýärler, sebäbi şuň içinden ýa gaýdyşyň ýalak aýdyn. Şuň içinde ýetişen adam ne şu zatlaryň beýle bolmalylygini düşünen okdurum. Ne biz şu taýdan aýdyp, siz şular ýalak ýagdaýda ýaşap ýörsiňiz, bunu bir gündeme getirin diýip zordan deme diýse. Bu bolmaly ýalak kabul edýärler. Neticeler ýa-da biziň diýär tejen ne diýär, bundan meter diýärdi. Ýöne bunu günneme ýanky näme çykarmany bilen oklar da. Onuň döwletiň giden guramalary bar. Olaryň görenok. Onuň bulara jahil ýowasy diýende gaty örtdirler. Gatwar, ben köçäňde çykyp görüň. Onuň ödüňde de aýna terediň. Kimdiňdi ne? Ödüň gaýdyň. Ne şu ýoluň gyrasynda ne Murgapda da şu ýol. Çağa nädik geçdi? Trotuar barmy şuýdy? Yok sapara yol yok. Yol olmadık yerde. Yankı. Yok planlaştırılanı da şu zatlar gödöňde tuturmandır da. O verilerin hiç yerde de yoktur. Ol bolmalıdır ömüden oklar. O taýdan adam gatlamalar. Çağlar okuw gitmeli. Adamlar gezmeye gelilince çıkmalı. Tapara bir kızıklı bir zat aýdyn men seçtaýda. Türkmenistanda kanunda çözat bar. Yine bir yere jay saljak bolsaň, hökmany suratda şoň togy, gazy, soňam ýolu baran olmaly. Bu kanundur. Ýöne indi bularyň ýol diýip düşünýän zady näme? O traktor bilen öňünden ekskavator näme o? Öňüni tekizlep gider. Grader. Ine şu grader bilen geçseler şoňa ýol diýip pikir edýär. Sebämen hakyky bu zatlary Türkmenistanda ýa-ni tejribe edindim diýeýin. Jaýalýan şu jaýa hiç sat salyp bilemok, yer berilýär ýöne ýol gelmeli diýär. Gaz, tok
Su yoktu. Bilemok şu atı yadıma düşünük. Son yol gelmeli diye. Bizim indi yol değilsin hem asfalt ederler yine ederler diye pikir etti yani adam. Yok on yol geldi diyeni şu yankı graderle geçişe bir sapar. Ana sana yol. O bir yaşta doğumuna şuloriyalak kolyadı. Ova. Ya şahan son girip falan o ta. Yani ikinci temaya geçeli. Bu da şun bilen bağırla. Ne şu atları düzeltmen yerine yani hükümet bilmedim kim on akıl hocası hakikaten bir çürük fikirli adamlar olmalı. Ne bir fırı açtık da o ne için yani halkın 60% yurdun daşına olun hükümet o katı arkayın o açma niyetim yok tergetleri adamları iğne yığınama aladatam yok da bunun sebebi var eken ne onun sebeplerinin biri şu da atlar etmeli bunu etmeli olsa pulum yatırmalı onun Sapara ben siz berdi 1 minut. Şimdi şu yollara varmak için pul yatırılmalı. Otayda pul diyende nel olur? Şimdi devlet nämesinde göz önüne getireli ya da bir hükümet nämesinde. Yok, devlet meçhöründe göz önüne getirilen wagty devlet için bu zatlar men pikir eden ucuyipçe yani hiç hele bir nämesi yok bir zat diýip pikir eden. Muňa çykdyrylacak pul çykdyjy. Sebebi asfalt özümüzde önýeden mi ol? Türkmenistanda şonu öndürüp biles daşar. Yani daşam şu özümüzde önýär. Daş özümüzde önýär. Haýsy devletden näme satyn aljak? Hiç satyn aljak däle. Sadece şu öz halkyna oňaryň diýip şoňa bir hiç kimin öňüne çykmasa muny oňarjak adamam tapylar eder ama şu devletiň bir berde yıkıljak yeri yok da ýola baryp men yıkıldym diýip bilmeýär-de. Ya da çykdyjy oldu diýip biljek çykdyjy bilmek mene göremok. Yok çykdyjy teknikan almalysyň, onuň kariyerleri razrabotka etmelisin, onu daşamalysyň. O epetli nemesi badır. Asfalt zawudy gurmalysyň. Şonu Türkmenistan üçün ağır bir yük bolar mı? Yok. Şu Türkmenistan'a öňän ýa-ni gelmeli pullun bir bölüjü. %1'i diýsin. O %1'i. Şu atları, şu çarky aýlamaly aňyrsy bilen ýetdi-de. Onun üstüne o şu çark aýlananyna öýüp pulum getirýär döwletim. Şu goýulan pulun elmide ama üstünü doldurup duran neme bolýar-da. Ýöne bular yemäni çykylgany başga ýerde tapypdyrlar. O adamları ne daşyna çykarýarlar, daşyna adamlar işleýär. Olaňam köpüsiniň başgalasy İdirna, Türkmenistan'da. Onun edil yörüyse edilen yalak edilen. İnni daşınna şu an 2 milyondan uğra adam var da. Var son ne 1 milyonu işleye diyeli. O. Ayda $200 çağlarına uğra diye diyeli. Ortaça. Onun kendir. 1 milyon elden 1 yarım milyon işleyendir. 250'den 300, 400, 500 iyi vereyenim vardır. Bir de onu şolun hem meclisinin minimal nemesini alalım. $200'dan olanı ayda 200 milyon oluyordu. Yılla 2 milyar 400 milyon oluyor. Ne bir yerde yarı koy 2 milyar 400 milyon. İnni Türkmenistan'na o hocalık puduğunu ähli öňän öňümiň waloy produksiyasy. Ben o girdeçesi ya elektrisiyem ok da $1 milyar ýeten ok. Ni düşündüňizmi näme üçin edilýänini? Ödem Aşgabatdan ýokdur, Balkandan hem azdır. Esasy nemesi ne Mari, Çer, neme Levap, Daşowut.
O sapara. Gidiyenler. İnni. Olur pulu iyi veriyorlar. Pulu iyi veren sistema kimin eline şu an? Onu mu öğrendik? Şunun ellerinin eline. Bir adam da yani. Bir adam da. İyi veren pulları Türkiye'de kalıyor. Yani iyi de yerde şu tayda kalıyor. Daşında. Türkmenistan'da pul veriyorlar. Yani doldur yerine doldur. Manat gereğini manat veriyorlar. Yönü. O doldurulun epetli bölüğü falşivi. Yani şu yüzünü açıstığını bilemiz yok. O içindeki yani Karabağlar'daki doldursa valutçuklarım olurum şunun eline. Onun halk maşinli demeden o. Parlap bilen o. Maşivi mi değil mi? Onun yankı bağların için aylanıp yine de iğne geliyor da bu doldur şolun eline. Olur şu tayda yani falşivisini bir yana falşivi değerli öğüler ulanma için bir yana değil mi diye de. Ne şolur yalak siyema yine yanlış olsa aytsınlar. Yok belli değil. Yani kada vardır da ak vardır da valuta satılanına yani maşinle bağırlanıp satılıyor deyip bilen orada onu aytsınlar. Ne falşivi manetçikler nemesi şu siyeması şu. Ya, her ayda neçe milyon falşivi pul neme badara överliyorlar. Onu Huday biliyor. Yöne devletin içinde umması falşivi pul aylanıyor. Valutada. O ödem yani fikir eden yemedik görsem halk olçuyunu işledenilen şeydi bir işledenin peydali şular için. O kalanına yöne yankı yemek için göd için ediyorlar. Yerin çoğurlap yatanım şonun botay ünsveren oklur. Yani o gerekke bulurup bulun tagyan yeri başka. Ne şolur yalak siyema biz şu seviyevini ödledik de. Atıken oylanıp gördük. Hem için şey diyorlar bu neme mantığa sığan nokta. Hiç kelle gelecek zat derler. Yönü ne sonu şunu alak deyip şu fikre geldik biz. Ne yanlış olsa aytsınlar. Şu pullon yani gidiyen pullon Merkez Bank'ın üstünden aylanıyan aylanan yok mu? Onu tuğut etsinler. Yok sapara hakikaten yine şu indi men finans nämesinden kendi bir bilem yok yankı nämem yok yöne şu zatları bilýän de pulun istendik bir daşary ýurda menne Türkiýeden daşary ýurda pul uğratsam bankın üstüne uğratýan. Hiç hili problemi yok. Anırdan amalyalar. Yöne o pul elbette bankta da fiziki giden yok. Olur yılda bir sapar olyam ya 4 sapar özleri balans ediyorlar. Yine şol vat birine neçe bermeli şolar çıkıyor. Başka vat anırdan yine Türkmenistan şertlerinde hazır daşardan pul uğratyan Türkmenistan içine bärik uğradıp bilen oklar. Näme için? O tayda dolar yok vatandaşlar. Uğradılan pulum iyi veren pulunda birini iyi verip bilen oklar da. Sebebi iyi veren pulumuz berde galiya o tayda akım falşi bu pul. Çok için iyi verip bilen oklar içeri. Uğradıp olmasa sapara studentten işçi kene ya da işçilen uğratyan pulu studentlere gelecek puldan azdır. Haytin tersine olmalı. Berden uğratmak problemi olmalı. Anırdan uğratacak olsa uğradıp bilmeli. Yine bular da tersine için şu öňaly olup biler. Sonunda içerideki şu kara bazar diyen dolarımız var yine. Yani bazarın içinde aylanyan dolar var. Elden ele. Şonam kim kontrol ediyor misal için? Eğer olan bir adamın elinde olsa onda o tayda falsifi dolar olanda da hiç kim görüp parlap bilen o onu. Olan mümkün zaten. 4-5 tane argument şunu tasdikliyor da. Olmasa in olmanlı studentlere giden pulu yetmeliler. Taşından iyi verilen pullar. Sapara yeti var diye.
Yani yani o hocaluğuna doğru işleden boltularum. Ayda 200 milyon olur. Devletin içine valuta yiyip bilen o var. Demedi. O hocaluğuna olur yalak. no. Önüm yok. No. Ana bulon ne tapan nemeleri. Bir cahilliye solun bulor katı bir ödüne gerek olanı cahiller neme aydın. O şulon şu sikretinin üstünü açmak için o ne kendi çayda ottuk. Bulmuda adamın kellesi alan okta. O burada vatandaşını yurdunu övermen. Yoksa para şu aytyadık biz bu zatların edýän işi özlerine ziyan diýeti yaşıyor. Yine yolları ne biçim onların yine adamlar başında içinde olsa has peydalı deyip şu zatları fikir etdik de. Yine seri doturan elin yok. Olur has akıllı. Bu hayran kalaymalı. Bu bilmedim bunu bu doların eyeti kim Amerikanlar olsa Amerikanlara o getirmeli. O Türkiye'de beydip ölsünü alıp 2 milyon adam yeni emetip görmeliler. Öyüne iyi vermeli. Olurum devlet bolup rahat batış görkezmeli. Yani bulon ediyene şu. Bu da ticaret. Bir maşkalı, iki maşkalı bu ödüyorsun oraya da. Olurum yankı nimetine çıdap bilmen, metliğini çıdap bilmen bolup börşlerini käbir nemelerde görýät bolun. Hudaý saklasyn. Soňam sapara ayne şu zatları elbette ona terknem vatandaşlar biz barlak verir sonra izin näme der sonra izarlar näle edilýär bu zatlar. Yani ähli yankı suratı öňe çıkarmak için. Yani şuňa uzadaydyk geçen berdimen. Türkmenistanda şu atda näme bolýar? Ine daşary ýurtdan pul uğradylýar Türkmenistana. Men onu uğratman ýa-da uğratmaly däl diýip aýdyp biljek däl. Alajyňyz ýok da. Men özüme uğratýan Türkmenistana. Adamlar çörek ýeber. Elbette o çağalaryňa näme bolsa da uğratmaly. Sen şoň üçin geldin da bäri. Indi şu uğratýan pullarymyzam şol wagtyň özünde de ine mire gitdiňem belli. Ol siz bankdan uğradyňyz ola. Bankdan uğratmadyk puluny ynanyň yankı valutany hatta ine tapawdy ýok haýsy ýurdun valutasy bolsa bolsun bir döwlete değişli bir valutany sen granitda yankı tamojda geçirip bilmeýän, geçirtmeýärler, el goýýarlar şu pulu. Ýok. Oň limiti var. Geçirip biljek limitin var. Onu geçdimi bankdan geçir. O limit diýenim $10,000, $15,000'dur. Bu pul olsa uğradylýan pul ine aylyk näçe diýdik? $200 milyon bolýar-da. Minimum. Bu 200 bolýandyr, 400 bolýandyr aýlar. Şimdi şu pula Türkmenistanyň içine giren ok. Türkmenistanyň içinde önümçülük ýok. Ine şu gün aýdaly bolýa $200 milyon pul uğratýaňyzda ertir, ine aýlyklaryňyz köpelýär. $400 milyon pul uğratsaňyz da şota Türkmenistana çöreň bahasy şu 5 manat olsa soň 10 manat bolar. Ýöne şoň sany artmaz vatandaşlar. Ne şo näme bardyr? Pul öňem aýtdym, pul baýlyk däldir. Baýlyk däl. Siz o taý pul näçe uğratsaňyz uğradyň, şoň bilen baýap bolmaýar. O taýda belli, mysal üçin halka 10 sany alma aýrýarlar da, şolar aýdaly. Ýylda şu 10 sanyny aýrýar. Pul köp geldi diýip 10 verince almany goşan oklar, sebäbi önümçilik özlerinde ýok. Özüňde önümçilik olmasa şo bolýar da. Sen şu 10 almalyan. Şu tak $1 milyon uğratsaňam şol $1 uğratsaňam şol almany iýmeli bolýar. Gynansak da ýagdaýymyz ne şuňalara. Aydın ödem şeyle bir geň edilen de görüli adamlar çıkacak kolunu da pul verip para verip çıkmalı. $2,000-3,000. Girecek kolunu da şeyle. Soňam pulu berýär. Bular hem suwun aşağına girenle çöp içýärler hem çıkyp içýärler de. Bu halky ýöne soğun soýunluny deme de. Mektepleň hiç zat okudylmaýanyň sebäbi, informasiýa ýapyklygynyň sebäbi ne şu zatlar.
Ve eden dağıtlarını edip bilirler de. O da te biri araştırıp nemedip üstüne baryança. O baran sonra sen yani bir Muhammed Günay'dan günah edipsin işinden ayrılıp bilem de o. Biliyet olun ayrılın o koluna. İşinden ayrım diyet olun. Ne işlemeyen gatlak kazanma için şeyle bir döröcücülüklü işleyendir. Onun yönü akıllın alacak vaadi değildir. Ne şu da attı, şulur yalak skemani. Yani doktor olongda da ne institutu torongda da kellene gelecek manası var. Ve bu illegal birinciden er. Kuzaklara öğredilen o. Sesin gitti aydın. Eşitiyeniz mi şu an? Eştiyen. İnstitutlarda bu zatlara öğredilen o. Elki Türkmenistan'da öğredilendir bile o. Yok katı gen bulun demesi Huday saklasın. Ya yönü yani teyde Türkmenistan'da yani aydın hizmetlerimiz var. Şu hizmetleri verme için en son altyapısını etmeli. Ne şu tayda ödünden 200.000 iş yeri ortaya çıkar. O iş yerim yankı zincirleyin beylekleri tetiklemeli. O yine de 400.000 yemeni iş yerini stimüliyor diye de. Size iş elim yetmeliler iş yeri. Daşından almalı bu ortam. Bu zatları etmen şu nemeni kiçeltip barayalar da. Soğum onun ne toprağımız sonra vat nemet beten toprağımız başında yiyin. O ne bergitem sizin boynunuzda deyip bunlar yokçağını götürmeliler. Yokçağına hem köpsü götürdüler. Daşını yaşayarlar. Köpsünün maskalaları daşından onun tespit ediyet yuvaş. Ve vatan töyyen ordular içinde yaşardılar. Çağların daşını okuyor. Çağali, mülklü, nemeli. O Türkiye'deki yaşayanlar İstanbullu o Sarıyer dip vardır demedi. Boğazın kenarına. İn kımmet yerdir. Ne şu tayda bulun nemedi. Ştab kuvartireti. Şu ne mene sapara bilemok mene neyle ulanyalar. Giden bir yurdu şu derece ulanıp kolyan falan. Ne? Yankı şu internetin yokluğu o okul nadanlaştırılması hemmesi bir yerini tutuyor da. Bu şu kazanmak için halkın kırvan bilirlerdi. Kırgını da zat bilecekler. Gözlerini yumman. O yurdu tozdurma beyledi dursun. Üstündeki canlı gezip görünürüm kıracak bu. Kıracak değil ben o ödem kırlayan şu yankı yardayda yaşatan o demaliyanın yankı tuğlu ağulu todonlu neme oldu. Hava oldu. İçen soğum ne şorgat katanşlı tuğ oldu. Ya 45 yaşında yem bir buket probleman vardır. Yaşayanın ya ölürün bilen yok da o cevirlerden nemelerden bakımrak dinanın yaşı diyenlerin kendir. Ya da katı ervet aydın mene bu içine giydince korkunç bir zat. Katı korkunç. O öz milletine, öz yurduna bulur yalakladı. Ne edip etip biliyerler men çoğu. Oturup ayranı alyanına. Şu nemeler vardı. Tapara indi yurdun bu yağdayı aslında yuvaş nemeden için yani suyu yuvaş kızdırdılar da mesela da. Halkı yuvaşlık bilen.
Misal üçün halk okudu, men pikirimçe mektepde öğretilmeli zatlan biri, onu hiç kim aydan ok, hiç kim soran ok, yöne çağa birazcık näme bilgisini vermeli da yine iqtisadiyetten. Yine sakraşenya diyen zat vardır vatandaşlar. Şu sakraşenya diýmek näme diýmek? Sen işte galanlar begenýe de pul berip işte galýarlar. Sakraşenya olya pul berýär men diýe ine galyp bildim diýe sakraşenya düşmedim diýe begenýärler. Sakraşenya diýmek sen aýlygyň azalýa diýmek. Näle azalýa? Yani işsiz işläp bilen kadr sany ve şolar işsiz olsa sen aýlygyň azalýa. Az aýlyk bilen işlemeli bolýan. Ya da aylıkları arttırmak için yine aylıklar şu olsun deyip arttırılan o. İş yerini köpeltýän aylık avtomatik artýar. Önümçülük ötýär. Hawa önümçülük arttırýan iş yeri artýar, iş yeri artsa işçi ýeten ok, soň işçi ýetmese näme bolar? Teklip edip başlaýarlar. Men köpräk aylyk berip işledeýin diýip başlaýar. Aylyklar ne şoň ýalar arttyrylýar. En azından kitaplarda da şoň ýaly öwretýärler. Ýani näme diýilýär? Makro iqtisadiyet. Yine şu tayda aylığı arttırmanın formalları şoň ýaly. Ýöne sen şoň tersi edilýän bolsa bir döwletde, haýsam bolsa bir ýerde, diýmek ertir gün agyr güne düşersiň diýmek bol. Ýöne şonu halk bilen ama ýa döwlet sistemasy ters oturulan gün ötdükçe erbet bolýandyr. Hawa şu ters geçen ýyl bolup barýandyr gitdiçe. Bu durmaly, bunu yani döwletiň howpsuzlygyny goraýatdylar, ol howpsuzlyk şu taýdadyr. Şoňa düşünmeýän bolsaňyz, siziň jezaňyz bularypdan magyr bor. Debäp şäherlik. Yani döwlet howpsuzlyk komiteti şu halkyň, döwletiň, ýurduň şu gününe düşmegini şägirt. Şolaň eli bilen edilýär. Tebäbi halky gorkudýan kim? Siz. Sabara şolara da yine şu atak sistemini gorayanlar var da adı näme olsa şo bolsun yani howpsuzlyk erkilatlary var. Owadan atlar deýin. Ýene şu sistemini goraýan soňunda. Indi men şolara da şu zada aýdyp geçeýin berde. Gorap bilýän bolsaňyz goraň. Hakykatdan. Men şolaryň goraýyşyny görmek isleýände. Sebäbi bu sistemany näle gorasa gorasynlar. Bu sisteman özünün guruluşu şoň ýaly. Tersine işlemek diýmek seni ertir ýok bolup gidýän. Kiçelmek diýmek ertir sen ýitip gitmek diýmek. Ýöne şonu düşünmeýän bolsa gorasynlar. Ýöne eliňizden näme gelmeýär şular. Kim goraýan bolsa da. Gorajak diýse de gorap bilmeýärler. O mümkin zat däl. Näme üçin goraýarlar men bilemem. Olaram belki jahildir. Yani gorayan zadyň sen ýitip gidip barýan bir zady gorajak bolýan. Onda gora berin. O şu deme berdim Muhammedowam şunu düzeltip bolmajagyny bilýär. Indi gaçmaň ýoluny ödülýär. Näde bundan diýinjagynam bilýänlerdir öýdi. O gaçak ýerim ýok. O nemede bu doktel. Sistemany düzeltip bilme ukuyuplary ýok. Oňa ilkiler düşünen oklarda. Düşünmeýän misleýän oklar. Bulon kelleleri ýani şu biz meňň pomidor satýan nemelerine meňdiýär-de. O Badardaky jygyrlykdaky daýdalar bar, şypyk daýdalar. Şolaň töwdäsini meňdiýär-de bulon, ýani döwlet töwdäsi, döwlet nemesi ýöre düşdiler. Gurban ulum ýani şu bir şypyk daýdan nemesi ogly alan terbiyesi şo bolmaly. Ol ýanky ýegenler, giýewler o şu ýanky at üstünde biýdin edip börenler bar. Bolaram şol. Ähli biýdis nemesi şular ýalak ütköçük neme däl. Gelecekte döwletiň ähli edilen o bergilerini, onu ýalňyş ýatyrymlaryny
bölüp şu başkalarının üstüne onun devletli işleyen, devlet topsuzluk komitetinde işleyen adamlar vardır, milisiyede işleyenler vardır, devlet aparatında işleyenler vardır. Hemmesin şolun boynunu bölüp vazifesine göre vermelidir. 7 pıştına çenli ödesinler işletinlerden. O cevap vermeli ediyen dadın. Cevapsız at yoktu. Sizine yani yurdunu başınıza yiyin deyip kaçıp bilersiniz, onu kaçırmadılar dedi. Bu atlan hemmetine bugün olmadı ertir cevabını vermelidir. Ha, burada at edenem, etmeyen yönü sesini çıkarman seyret durunum. Den günahkardır. Edeni çiğnem, etmediği çiğnem İlyada. O meclise kotron nemeler, o halk maslahatına kotron yaşullarını çeldi. Biz hiç zaten katmadık, bilmedik, nem etmedik diyen deme. Hiç kabul değildir. Sebebi çoğu edipeler size beriliptir. Onun cevap karşılığı vardır. Aylığını alanızda alayan hüzürünü görmeli olan da görüyanız cevabını kim verecek? O sapara olur aydın. Şu yankı türme näme meselesi de türme bir gowy yer. Yani täze Türkmenistan o gowy yer bolmaly. Üstüne ödüňi der. Bunun haýsy ýerinde eklejekden. Onları şu nämesini çıkarıp bermeli, yankı pul meçberinde bir näme edip şonu tölemeli. Çağasına çegidermi, ahtyna çegidermi belli derse vatandaşlar şunu al bir näme var. Yine bizim ejemiz kakamızdır. Solar wagtynda Türkmenistan için görüşmendirler. Biz şoň üçin şu wagtdaşlar ýurtlarda ene ulçuluk edip ýörüsler. Biz cezasyny çekip ýörüş şolar. Aslında biz günäkär däle. Yani şu enen atamız wagtynda şu 91-nji ýyl, 95-nji ýyllar aralygynda hiç sat etmen sessiz galandyğı üçin biz şoň cezasyny çekýäs. Onda ene ýaňky para sessiz galanlar hem bağışlan, yani sessiz kalsan ama iznin bir nämesi var. Näme üçin 2 milyon adam daşarda. 5 milyon halk olsa Türkmenistan şu 5 milyonyň 99% şoň cezasyny çekip ýördi şu gün. Yani bular şol wagt ya ine doğulan ya doğulmadyk çağalar da şolar. Täze doğulan ya doğulmadyk çağalar. Ne şolar hem cezasyny çekýär şo. En atasynyň sessiz galan üçin. Ýok. Şoň üçin sana o taýda bir wezipe düşýän bolsa sen hem şu taýda sessiz galan bağışlan onda sizin hem çağalarınız ne şu halkın çeken cevrini hükmanı suratda çekmelidir. Adalet diýmemine şu zady değil ya. O ine Türkmen adaleti şeyle olmalıdır. O atı babalan nemesem şolar ýalak adaleti durmuşa geçirip bilirler de. Şoň üçin bu topur döwlet gurupdurlar, imperiýalar gurupdurlar. Diňe adaletin üstüne urup bolýandyr demeli. Onun ýene ýalňyş yatırımlar var da. Köllüydi, olimpiyada diýdi, Aýwada diýdi, ateller diýdi. Ne şolarum şolong boynuny galmalylar. Ol ogurlukdan ýalňyşladyň ogurlukdan tapagy ýokdur. Belki de o ogurlukdan nemedir, agyrdyr. Ne şu köýlüň nemesi sen köýlüňe çıkaran yani şu 10 eslesin nemeden dedi ýyny düzetjek manaň ýok da. Yok sapara aslında ogurluk näme zaten aýdaly bir ýerden $10,000 ogurladyň. Sen diňe şu pul bilen sen araňda kızatdyr. Ýöne bulan eden zady tutuş milletiň saglygyna, ýani soňa psihikasyna bir ziýanly zatlar edýärler. Ogurlukdan milyon iste beter zaten. Yani yollar ine şeýtdirip koyma, tualetleň şoň ýaly musurlaň, daş töwereň, ine şo taýdaky çağanyň nämesini, psihikasyny bozýar bu zatlar. Ogurlukdan herwet zat delmeýsem o. Oguru çağanyň psihologiýasyna täsir eden ogurlar gider. Ýok. Bular herwet zat aslında. Yani biz görüp bilemiz o zatlary. Aydın şu taýda oturmaly biz daşa gittik. Näme Aydın bunu indi saparada goýaly biraz. Bar. Hawa
Sapara 2 tane surat verdiler. Ondan çıkıp uzağa gittik birazcık. Oo. Bor illeşler sağ olun tağılıkta görüşeli aydın sağa da sağ ol şurayalak yankı vavali nemeleri soruları kaldıryan köp sağ ol. Oo. Sapara sizem sağ olun. Vatandaşlar sağ olun. Kayıskaça açsak yine şu zatlar ve her bir adam aslında şu zatları ön sürmeli. Siyasata koşulma, hava devlet meselesiyle işin olmasın. Aho, sen şu devlette yaşayan değil mi? Yaşayan vatandaş değil mi sen? O ne edip men işim olmasın deyip biliyorsunuz. Sen o cevrin çağın çek ya. Hava yine yanamaydık geçtim. Bu zatlara göz yumuk geçeceğiz. Ertirki günümüz beter olacaktır. 100% Türkmenistan'da şu atak sistema tersine işleyen sistema gözden yıkılıp gider o. Yani bir tezesini kuran vakti yine şu zatların hemmesini göz önüne tutup aytmalı. O tapavdı yok. O tayda kim bolsa bolaysın biri bir zat eden vakti sizem şoň pikirini edin. Ol yine Halmırada olup biler, Saparağa kemine olup biler tapavdı yok. Şolama aýdýan zatlarında sizem şo pikir edin şu zatlar göz öňüne getirýän umumy suraty. Ne şonda biz dogry iş edip bileriz. Şu täze oyuna gelirki yani. Deme aydın çözüm böyleydi mi diýen. Täze Türkmenistan demesinde skemasında ne şu zatlary çözme üçin şol skemany hödürlýärse yerli hökümetin eline hukuk verilmese bu zatlar çözülen ok. Ne şu wagt mysal üçin yani Murgapdaky bir arçynlyk da arçynyň şunu edip bilmeýän alt ýapyny üýtgetmäle edip bilmäle hukuky ya güýji barmy? Ýokdur. Etrapyň güýji barmydyr? Hukuky barmydyr? Teredip görseň ýokdur. Ýöne diňe soragy ýa-ni orta çykaryp bilýändir. Onu medyen ok. Ýöne täze Türkmenistanda şu zatlar hem beceri hukuky hem herişdeti bilen jogapkärçiligi bilen berilýär. Ondan hiç zat çözüp bilmeýän aradaky nemeler strukturalar ýok bolup gitýär. Arçynýarlyk. Arçyn näme galyny? Çözüp bilýän zat barmy? Çözüp bilýän orada ýanky ýol çözürdi. İlküler. Ya etrap. Yok, Sapara şolan hemmesini aýranynda da üýtgejek zat ýok. Hiç zat üýtmeýär. O şundan erwet. Yani erwet olup bilmeýär. Erwet olup bilmeýär. Bolýa Sapara. Bolýa sağ olun. Sağ olun vatandaşlar. Sağlıkda görüşelim.